Mar şäheriniň käbir dukanlaryna ýanwar aýynyň un paýoklary satılıp başlandy diýip Azatlygyň Sewitdäki habarçysy habar berýär. Habarçylar mundan öň un paýogynyň we beýleki subsidiýerlenen harytlaryň aýlap berilmeýändigini habar beripdiler. Azatlygyň fevral aýyndan maglumatlaryna görä, Mar vilayatynyň Adbir etrawynyň käbir döwlet dukanlaryna noýabr we dekabr aýlary üçin berilmeli un normalary hem berilmedi. Şonu etrap ýaşaýjylarynyň geçen ýyldan galan un paýyny almak üçin häkimlige arda ýazmalygy, ýogsa da paýogyň köýjekdigi aýdylypdy. Marda habarçymyzyň 10-njy martda beren maglumatyna görä, döwlet dukanlaryna berilýän azyk harytlarynyň paýlansy Sewitiň ýaşaýjylaryna barhakan nägilelik döretdigi köp adamly hojalyklaryň 80 töwereg agdasynyň garawym etrawynyň häkimligine arz edip barmagyna sebäp boldy. 8-nji may günü giýişlik gowşan maglumaty görä, adatça adam başyna 5 kilogram hasabyndan berilýän un paýogy bu gedek her maskala 10 kilogram hasabyndan berildi. Un maskaladaky adam sanyna seredilmän adam sany köp bolsa da maskalanyň bir aýdaky paý hökmünde 10 kilogram hasabyndan un berildi diýip habarçy aýtdy. Döwlet dukanlarynyň işgärleriniň sözlerine görä, gelýän unyň möçberi gaty az. Biz başardığımızdan unu köprek maskala yeter ýaly etjek bolýar diýip ýaşaýjylara ýagdaýy düşündiren satçylaryň biri aýtdy. Ýöne un hemme dukanyna berilmeýär we bu özlerine degişli bolan dukanlara baran adamlary alasarmak ýagdaýa salýar diýip habarçy aýtdy. Unyň gelenini bilip özlerine degişli bolan dukanlara baran ýaşaýjylaryň bir näçesiniň aýtmagyna görä, dukan işgärleri olara şäheriň belli dukanlaryna un gelen hem bolsa hemme dukany gelmändigini, eger gelse satyjylaryň özlerine degişli alyjylara jaň etjekdigini düşünürdiler. Azatlygyň habarçysynyň anyklamagyna görä, ýanwar aýynyň un paýogy herlikçe 44-nji, 16-njy, 1-nji, 19-njy dukanlara berildi. Un paýogyny almaga gelen adamlaryň sany gatykän. Her dukanly ortasy 50 adamdan nowata durýar. Nowatlary gizlemek synanşy bilen un dukanlaryň ýeňse gapysyndan satylýar diýip habarçy ýazýar. Bir wada köp adamyň gelmezligi, nowatlaryň uzun bolmalygy üçin uny ýaşaýjylaryň atlarynyň elipbi tertibine nowata düzülmegi esasynda satýarlar. Häzir A harpyndan başlanýan atly maskallara un berilýär. Maskalatynyň baş sany köplük bolan hojalyklar 10 kilogram un bilen oňup bilmejekdiklerini, munyň gaty az bolýanlygyny aýdyp, un paýlarynyň dogrulygyna berilmegini ödelenip haýyş edýärler. Dukan işgärleriniň biri un paýyny dogry soran ýaşaýja berilýänini al, bolmasa buzaga paýyňdan hem galarsyň. Gok etsen un paýogyny düýpden bermän hem bilerni. Bu sözler un paýogyny dogruljak bolýan beýleki adamlara hem sapak boldy. Şondan soň olar hiç saat diýmän berilen un alyp sessiz çykyp gitmäge başlady diýip habarçy gören zadyny gurrun berdi. Şeýle dol dukanlara diňe un paýogynyň gelenligini, her aýda berilmeli edilen beýleki zerur harytlaryň entek hiç bir dukana gelmänligini aýtdy. Şäher dukanlaryna gelen un paýogy barada eşden owa adamlar hem öz dukanlaryna bardylar. Emma döwlet dukanlarynyň işgärleri olara unyň gelmänligini, haçan geljeginiň hem belli däldigini aýtdylar. Ýylla buğday öndürmek boýunça döwlet tawşyryklarynyň ýerine ýetirilýändigini, azyk howpsuzlygynyň üpçün edilendigini aýdýan Türkmenistanyna soňky ýyllarda çuňlaşan azyk krizisi dowam edýär. Bu ýagdaý harytlaryň bahasynyň barha gymmatlamagyny, döwlet dukanlaryna gelýän harytlaryň bolsa barha agylmagyny alyp geldi. Husus dukanlarda birinci sort unyň bir haltasy 600-700 manat bahalanýar. Egerde döwlet dukanlaryna un paýogy berilmese, gymmat bahadan un almagy köp hojalygyň gurby çatmaýar diýip Azatlygyň habarçylary habar berýär. Bu ýylky un gytçylygy Orada aýynyna öýüne kokun neyip çapady, pişme öşürip goňşy bolanlara paýlayan adamlar hem gaty adaltdy. Sanaýmaly adam kokun paýlady. Sebäbi köp adamyň günne öz ýejegi gaýgy boldy diýip Mardaky habarçy aýtdy.